В 19 я уже родила вторую дочку, но уже на день рождения ее отца. Tajikistanlı 27 yaşındaki Parvina Saidova model. Onun 5 çağası var. 3 kızı ve 2 oğlu. Parvina'nın aytmağına göre onun köp çağasının bardığına hiç kim inanmayar. Doğrudanım onun iyidliğine 5 çağası olsa da ol ödünün daşı keşfinin gözellüğünü saklap kalıpdır. Parvina buların ählisinin tebigatın ona bağışeden soğuduğuna inanyar. Ol hiç açan ödüne ayratin bir üns vermendir. Sport bilen meşhurlanmandır. Dine çağalarının terbiyesine üns veripdir. Menin 3 çağa mektebe gidýär. Biz bilelikde olaryň öý işlerini edýäris, feilgählere gedelenç edýäris. Parvina'nın adamsı 2 yıl ozal dünýäden ötüpdir. Çağlar bu agyry ýetgini duymasyn diýip ol ähli boş wagtyny olar bilen geçirýär. Ödü nahar bişirýär, çağlary mektebe uradýar, olar bilen oýun oýnaýar. Gerek bolanyny da käýýär. Emma Parvina'nın boş wagty gün-günden azalýar. Geçen ýyl ol Jorasynyň maslahat bermegi netijesinde aktyorluk sunuwaty we vokal mektebine girýär. Oňa okuwynyň 1-nji hepdesinde ençeme teklipler hödürlenýär. Parvina bir filmde baş aktrisanyň rolunu ýerine ýetirdi we ol sunwat aýdymçylarynyň bir näçesiniň, şeýle-de Täjikistanyň iň meşhur estrada aýdymçylarynyň biriniň video kliplerinde oýnady. Кастинг был. Ol aýdymçy castingde 9 sany professional modeli taýlady we sanawy dolmak üçin tötenleýin meniň suratymy hem aldy. Soňra ol bir gün maňa jaň edip meni castingga çağırdy. Он мне позвонил, сказал, что я прошла кастинг. Şu yıl Parvina Odessa'da geçirilen Miss World Beauty bätleşiginde iň gowy model adyna eýe boldy. Astanada geçirilen dabarada ol Miss International 2016 bätleşiginiň ýeňijisi boldy. Parvina moda industriýasynda tötenlikden işläp başlaýar. Geçen ýyl Täjikistanyň iň tanymal modellerlerining biri Hurşat Sattarow Parvina'nın adyny öz moda serisine çykyş etjek modelleriň sanawyna goşdy. Parvina gazanan titullaryny we başarnyklaryny gelejege ilerlemek diýip hasaplaýar. Ol model karierasy bilen has çynlaky meşhurlanmaga başlady. Sebäbi bu mümkinçilikler hemme kişä berilmeýär. Onuň sözlerine görä işinde ilerlemek üçin öz üstüňde köp işlemeli. Ýöne ol maşgalasyny we çağalaryny ýatdan çykarmagy göz öňünde tutmaýar. Sebäbi ol bu zatlaryň ählisini ilki bilen olaryň gelejegini üpçün etmek üçin edýär.